Bu wakany meniň atamyň 1960-njy ýylda başdan geçiren wakasydyr. Ol sürüji bolup işleýärdi we bir gün ol we dosty Kutaýystan Krasnodar regionuna iýerildi. Ýol uzakdy, baýrlar, garaňkylyk, daş töwereginde diňe ýyldyzlar we seýrek esýän şemal bardy we duýdansy şol boşluklaryň ortasynda olaryň benzinleri gutardy. Ýakyn owaçely takminan 1 saatlyk ýol bar eken. Babam dostundan benzin alıp gelmegini sorady. Ol başyna egip gitdi. Takminan 20 minutdan soň ol benzin konteynerler bilen ýzyny dolandy. Babam gaty begendi. Dosty gaty şalt benzin tapmagyna garaşmandy. Ol sigaretini çykardy we çakmagyny çakdy. Dosty bolsa ýuwaşlyk bilen gürläp, "Häzir däl, soňrak çekersiň, ilki bilen benzin guýaly" diýdi. Babam gülükde ýene-de çakmagyny çakdy. Şol pursatda dostunyň ýüzi ütkedi, gürläp başlady we "Etme, haýyş edýärin, çakma" diýip ýalvardy. Babam geň galdy. Sebäbi şol dosty bilen hemişe bile sigaret çekýärdi. Bu rahatsızlyk nirden dostuny geldi. Şonda da babam çakmagyny çakdy. Şol pursatda dosty aýylgan ses bilen gıýgyrdy. Onun ýüzi gara renk aldy, bedeni ýyzyna egildi, edil içinden döwülýän ýaldy, aýaklarynyň ýerine toýnoklar çykdy, jandar gıýgyrdy we baýryň garaňkylygyny gorkunç ses bilen gaçyp gitdi. Babam bolsa sigaretin dişleriň arasynda çakmagyny elinde saklap doňup galdy. Dem almaga hem gorkdy. Takminan bir näçe sagat soň hakyky dosty geldi. Dostu babam görüp hayran galypdyr. Babamyň saçlarynyň ýarysy agyrypdyr. Babam görellerini gurrun berdi. Olar benzini goýup ýyzyny seretmän uzaklaşdylar. Şondan bäri babam hiç wagt gijek saparlara çykmandyr.